İlatın Türkmenistan'dan köpçülükleyin kaçmağına qaramazdan, halis degnasyna degilen adamların aeroportda bildiren nägilelikdir näraziligine qaramazdan, ilaty öz hökmürewarlygyny tabin etmek maksady bilen diktator halkın hereket azatlygyny çäklendirmegi dowam etdirýär. Yaşlar, talipler hem de zahmet migrantlary ýurdy gurşap alan paraxorlukdan, eden ettilikden we diktaturadan kaçıp diýilmek maksady bilen Russiýada, Ukraina hem de Türkiýe köpçülüklerin çykyp başladylar. Bu ýaşlar elbetde hökümete çapraz gelýän özge pikirleri etmäge ukyply we öz hak hukuklaryny goramagy hem de talap etmäge meýilli ýaşlar. Beýle ýaşlar we beýle erkin pikirlilik hökmürewan diktator üçin örän uly howpy döredýär. Taryhdan bilşimiz ýaly etlenlik diktatura ya da köşk ağdarışığı ya da halk bozgulagy esasyna öz möwritini tamamlaýar. Emma halkın gün-günden artýan nägilelikdir näraziligine qaramazdan, gıda ýagny garaşy döwletleriň arkalaşygyna diktator Berdimuhammedowlaryň tahtynyň miras düşeri öz oğlu Serdary uğratdy. Ey Ilahi Amin